Dawayt. Ýolagçy ýolda ýagşy diýýär, adyň ýagşy bolsa. Näme diýseň geçip bolar. Ene, dowam et. Eý, sag boluň, sylap çagyrýaňyz-a. Men-ä ýaltanamok. Arzuw etdim şu zatlary, şeýdip hyzmat etmegi. Şonuň üçin hem bu zatlara ýadadym, eýle-beýle diýmeli, dowam etmeli. Rabotaýyn. Nesip bolsa şu bir maý tapsam müňden birini çykarjak diýýärdim. Ine maýam geldi. Wagt tapylanok. Nesip bolsa Allah ýol berse adamlar tamagy artygy bilen ödärin. Çykarar. Aha. Size döneýin. Iliň günüm bolmasa aýyň günüm dogmasyn diýýär. Iliň günüm toýuna taraplar bu. Ene wah, jüýjejiklem da. Ha? Bolýar, bolýar. Nesip bolsa gyzlar, oglanlar şu taýda men näme çykyş edemde-de daşy adamlar ünsüni hem alyp bilmelilerler men siziň hyzmatyňyzdan. Düşündirip bildimmi? Şo derejede her biriňiz öz stoluňyzda şou etmeli. Hyzmatyňyz bilen, mähriňiz bilen, i hormatyňyz bilen. Bir söz bilen aýdaňda, rabotaý. Meral! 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 Ertiriň haýyrly bolsun. Ine ýören ýol aşar diýýär. Nesip edilýän geldi. Ýa. Ana diňiz. Ne-de deňiz ýaly joşýan oglan. Kalbime vurdun Halide can, Halide Söyle gitsin hala Kalbime Salowmaleýkim, Armanda. Ine, ne diýenini Krasnohodda awa toýda aýdymçymyzy Jeasy bir azajyk indi ses ikilik etjek bolýar. Awa ses götermejek bolýar. Ýöne gowy apparatçyny Arslan jan sag bolsun aýdýan. Mikrofon alanda bir başga ses çykyp dur-da. Ses diýlen zat ýa soramda iň gerek zady uky diýýär-de. Menem iň gysganç adam da oka. Ýöne gerek bolsa gülüşip degişip gidýän welin sesiň çykyşyna Rabota. Sag bolsun aýdaýyn. Şamelek pawilonyň agzybir kollektiwi, işgärleri size sag bolsun aýdýan. Spasiba. Ýagşyň aýdyşy ýaly, odin na million diýýäňmi? Realno şo çyn eken. Sag boluň Hekim. Onuň Jemal, Aýjahan hemmäňize oglanlar sag boluň Taňryýalkasyn ýagşy saňada köp köp sag bol gaty gowy gaty gowy minnetdar men razy. Äý meň bilen işleýärler. Şuň ýaly zamenalaşyp işläýmese. Ine bular Marydan geldik Şamelek pawilon bilen Ýagşy şowuň operatory bular ofisde düşüp galýarlar. A men Ertir edip Türkmenbaşyda gündiz syýomkam, agşamam. Toýum bar. Şonuň üçin häzir göni Krasnowoda tarap ýörýän. Daway. Nesip bolsa. Работай. Erkek ýaly öýde şeýdip işleýärmi? Ýagşy Goşunow bilen işleşmek üçin komandamda menden az işleseň i menden öz işiňi az bilýän bolsaň i menden az netije görkezýän bolsaň işleşip bolmaz. Her bir işgär menden köp yhlasly bolmaly, menden köp zähmetkeş, menden ökde, menden akylly i menden hem iş üçin peýdaly bolmaly. Ana şonda komanda ösýär. A men bularyň hemmesinden beter şulary gowy görýän. Men şonda ökde. Toý hyzmat ýöredemde ýagyş bolsa, suw gelse, ýel bolsa, bilýän dogaň bolsa okaýaň-da. Ene, Şamelek pawilon, nesip bolsa, Maryda ertir uly toýumyz bar. Ýagşy Show Production, Ýagşy Goşunow, Aşgabatdan hem birnäçe gelenlerimiz. Iş gidip dur ýolda. Şamelek pawilon. Nesip bolsa ertir şu toýdan üç toý almasa, onda biziň işimiziň ýerine düşdügi däl. Ýöne şu wagt ýel turýar, ýel turýar, lýustralymyz şeýdýär. Rabotaýym. Şamele pawilon, odin na million.